Türkmenistana kärenneçi daýhanlaryň kärenne ýerlerinden ikinji hasyl almak üçin ekýän ekinlerine degişli döwlet ýer salgydy. 2 hessa gola ýokurlany. Bu töleg mundan ozal 1 hektar ýer üçin 800 manatdy. Indi 1400 manat boldy. Lewap welaýatynyň Saýyt etrawynyň azatlyk hemde görelde daýhan birleşiklerine owa arçynlary ýer salgytlarynyň ýokurlanan nyrklary boýunça kärenneçilere duýduruş berýär. Bular barada howpsuzlyk ýagdaýlary sebäpli atlandyrylmalyk şertinde lewaply bir kärenneç Azatlyk radiosynyň habarçysyna 7 fevralda gurrun berdi. Ýokurlanan ýer tölegi nämäni aňladýar? Türkmenistana döwlet kärenne ýer ýerlerini plan borçnamasy esasyna paýta, buğdoý ýa-da beýleki bakça ekinleri ekdirýär. Daýhanlar döwletiň eýçiligindäki ýerleri ekin ekip olaryň hasylyny döwlete satýar. Döwlet bilen kärenneçiniň arasyndaky bu ulalaşyk döwlete önüm daýhana girdeji getirýär. Azatlyk radiosynyň ýurt içindäki habarçysynyň maglumatyna görä, eýýam köp ýyllyklaryň dowamyny ýurtda hususan gallaçy kärenneçiler özleriniň kärenne ýerlerini buğdoý hasyly ýygnalandan soň ikinji gedek öz islegine görä ekin ekýär. Olar bu ekiniň hasylyny tutuşlugyny döwlete tapşyrmagy borçlu däl. Ýöne kärenne ýerden öz başdak peýdalanýan üçin daýhan döwlete salgyt töleýär. Anha şol salgyt inni 1400 manata çykaryldy. Köni puldan 7 million manat bolýar. Ekiniň ýere tölen salgydyny ödemeýär diýip lewaply daýhan atlandyrylmalyk şertine zeýrenýär. Azatlyk radiosynyň habarçysy bilen gurrundaş bolan kärenneçiniň sözlerine görä, kärenne ýere eklen ikinji ekin bilen bagly döwlet tehnika we dökün kömegini ýeňillikli bermeýär. Hasyly ýygnalan buğda ýerlerine giçki bakça önümleri meselen mekkejewen, mäş, giçki pomidor ýaly owa hojalyk önümleri ekilýär diýip lewaply kärenneç Azatlygyň habarçysyna düşündirýär. Şol ekinleri ekmek üçin daýhan birleşigiň kassatyna öňünden töleg geçirmeli. Buğdoý oragy takminan iýul aýyna tamam bolýar. İkinji ekiş şondan soň başlanýar diýip daýhan ýagdaýy aýdyňlaşdyrýar. Türkmenistana ýerleri dolandyrmagyň hukuk binýadyny we olaryň ykdysady guramaçylyk esaslaryny 2004-nji ýylda kabul edilen yer hakyndaky bitew kanun kesgitleýär. Oňa çenli ýurtda ýerleriň dolandyrylşy 1990-njy ýylda kabul edilen Türkmenistan SSR-niň yer hakyndaky kodeksi esasyna alınıp barlýardy. Yer hakyndaky bitew kanun kärenneçi daýhanlary owa hojalyk maksatly ýerlerden öz başdak peýdalanmagy gadagan edýär. Türkmen metbuaty kärenneçileriň ýerlerden ýylda 2-3 gedek hasyl almak bilen prezidentiň bu uğurdaky görkezmelerini amal edýändigini aýdýar. Daýhanlar buğdoý hasyly ýygnalan meýdanlarda şaly we başga-da köp sanly aralyk ekinleri ekýärler diýip Türkmenistanyň Kärdeşler arkalaşygynyň resmi saýtynda aýdylýar. Ýöne lewaply onurja kärenneçi bilen gurrundaş bolan Azatlyk radiosynyň ýerli habarçysy häkimiýetleriň etraplarynda daýhanlara şaly ekmek gadagan edýändigini, onu diňe arkaly adamlara ekmäge ruhsat berilýändigini aýtdy. Yerden alınýan gök bakça önümlerinin bazardaky bahasy gymmatlady. Olaryň bazardaky häzirki bahasyny göz öňünde tutup hökümet kärenne ýerlerdäki öz başdak ekerançylyga degişli yer salgydyny götürdi diýip Azatlygyň ýerli habarçysy aýdýar. Hökümet resmiýetleri ýokurlanan yer tölegleri boýunça köpçüliklerin habar serişdelerine çykyş etmeýär. Beýleki bir ýagdaý kärenne ýerinden ikinji gedek hasyl almak üçin meselem soğun ekýän adam bilen aýdaly mäş ekýän adamyň girdejisi bir bolmaýar. Ýöne hökümet bularyň hemmesini bir aýakdan sürüp, täze yer tölegini gyradan kesgitledi diýip Azatlyk radiosynyň habarçysy lewaply daýhanyň şikayatyny ýetirýär. Galy bersede habarçy kärenneçi daýhanlardan başga-da dürli tölegleriň ýygnalýandygyny, ýöne olaryň bu tölegleriň näme maksat bilen alınýandygynyň bihabardygyny aýtdy. Ýaşlar guramaty üçin diýilip daýhanlardan her ýyl 12-15 manat, Kärdeşler arkalaşygy üçin 25-30 manat tutum tutulýar. Bu pullar nirä gidýär? Ýaşlar guramaty diýildigi näme bolýar? Kärdeşler arkalaşygy näme? Hudaý bilýär, diýip lewaply daýhan nägileligini bildirýär.